Şular ýaly adamyň tek töwerüňe getirmelimi? Şoňla bile äbe jiýe bolup oturmalymy? He? Ondan sen efirinde oturan beýlek aktivistlere haýwat atyp oturka şoňa ýol bermelimi? Öz aýallyk onuň ýaly görülmeli, denan dalat bolum şoňa. Şoňa töhmet atyp oturka agdyňy ýumup oturmalymy? He? Siz näme ondan insan hukuklaryny goraýjylar bolýaňyzday? He? Nuri, Talip siz ne edip insan hukuklaryny goraýjylar bolýaňyz? Şo zatlara göz ýumyp şo zatlara ýol berip oturkaňyz. Soň sesiňi de mä çykarmadyňyz soňama. Ötünji mä soramadýňyz nemeden Dur Sultan'dan ama. Hı? Ne edip ol insan hukuklaryny goraýjy bolup bilýär? Ne edip siz aktivist bolup bilýär? Halkyň aladasy diýenler bolup bilýär? Bolýanny şu döwürde de şol atlary reklam edip oturýarlar, şu hally şey reklam edip oturýarlar. Bular wara ýene de adam toplaşok. Adamlara ýüzlenýärler. Bize müň adam gerek, özlerim atlary, familiýalary bilen maglumat bermelisin. Ýurdun içinden, içindäki raýatlar, daşyndaky raýatlar gelin diýe adamlar diýe biz ýadyňa düşýärmi? Ýa-ni fevral aýynyň başyndan başlap ortalaryna ýa men işte meňe gelip gowşan näme berara fevralyň 10 kesine 10-çyny ýam çykyş etdiler. Ýylydyna. Hem ýa-ni Talip çykyş etdi, hem Nugur çykyş etdi. Adamlar diýe biz diýe adam toplap berýär, müň adam toplasak diýe biz diýe bar ýa-diýe agdalçyga diýe ödem näme şertdiler. Şo müň adam şo müň adamyň hataryna girjek adamlar hem ýüzlerini görkezmeli, atlaryny, familiýalaryny bermeli, hem maglumatlar bermeli. Nirde ýaşaýarlar, kim olar? Bular hem görmeli, belki ýazyp almalylar. Naşa barada edelen Nura aýrypdyr ýa. Nemesinden TikTokundan.